Awalky nämäň gürrüňi? Bir adama hal köp ýetýär. Hem anna hal bolýar. Hem bir tane eşik gelýär, bir tane madar gelýär, tamam. Bir tane fedat gelýär. Şula Peygamber lanet etdi şol adamy. Sen näme diýip, sen Allanyň ýaradanyny üýtgedip dursuň. 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120 120-nji aýat Sure Nisany barda oky. Şeytan Allah Taalanyň mukabylynda aýdan kefir. Fele yugayyirunna halkallah. Men meni şeytan sen Allanyň ýaradanyny üýtgeder meni. Allah da şony ýaradypdyr da. Şu Allanyň ýaradanyny üýtgetmek diýer. Em bedeniňe hal urmaklyk, hal kubi etmeklik, ýa tizi çekip, goldurmazy çykaryp, Allanyň ýaradanyny üýtgetmeklik. We bul adamy ki şol hal kubi etýän adam we etdirýän adam. Pygamber Hudaý şol lanet etdir. Ýani betdoga edipdir Hudaýdan. Ikilenjisi näme? Ol adamy ki şida gaty Hudaýdan gorkmaly. Nauzbillah bir zenana gelýär, üç talak bolýar. O üç talak bolandan soňra şu gerekli başça üç haýyr geçirmeli, başça adama çatylmaly, o başça adam şony nika edip hemişeki özüne almaly. O bir wagtda soram islese, şol talak berse, ýamaşjadan üç aýdan soňra bir jedid adamsyna, gadym adamsyna barjak bolsa baramaly. Şerigat şu şeý diýip. Emma sada näme? Pygamber sallam diýýär, La'anallah, Allah lanet etdi diýýär. Allah lanet etdi el-muhallil. Ýalandan bir ýumruk ýaly oglan satan kişi bolýarlar. Ýalandan bir haý höwesine girip bilen adam şoňa satan kişi bolýarlar. Onam şu suratynda ýatmak ýok, turmak ýok, ýöne bärde masmaly bilanis biz hazirin, biraz musulmanyň başyna salman Allah Taala hiç kimseň başyna salma görsün. Oňa ýamaşdan gelip oňa satan kişi bolýarlar. La'anallahu muhallil. Allah Taala lanet etdi şol etýär, şol iş etýän erkek adama. We şu erkek adam eke şoňa şol iş edilipdir. Şu damada bolýar, owalky damada. Owalky adamsyna we şol adam eke ara düşüp şol işi etýär, şony Allah Taala lanet edipdir. Pygamber lanet etdi şeýle bir adamlar. Şuň hakynda gaty gorkmaly. Entejik bir lähze lezzetden çürim. Hudaýyň gözünden çamurlar. Namaz okaýanyň, namaz jamaata baranyň, zikr tilawat edeniň, sadaka bereniň, ýene bir zadyň musulman dogumyndan peýda ýok. Eger Allaň lanatyna giriftar bolsa.